Türkmenistanyň Senagaçlar we Telekaçlar Birleşmesiniň agzasy bolan AKY Hojuluk Jemgyýetiniň Türkmenbaşy tarabynyň tebigy şeýle mal gurlaryna baý kunjugynda dünýä hili ölümlerine kybap gurulan umumy meýdany 25 hektara barabar bolan beý döwrewap karhanasy tutuş ýurdumyza bolşýaly günwatar sebetde telekaçlygyň önamly ösürleýäniň aýdym güwäsdir. Durunurşun kemil tilsimatları enjamlardan bir kimsiz üçin edilen guruluşy garany materiallaryny hemde gips kartony önerýän bu önümçilik karhanasyna ýerine ýetirilýän işleri kemil kompýuterlaryň kömegi bilen awtomatlaşdyrylan usuly merkezi durunuş bölümünden amala aşyrylýar. Bu ýerde taýýarlanýan ýokary hili guruluşyk önümlerini hem desgalynyr imaratlaryň içki guruluşynyň üçegasy hem diýwar örtükleri üçin zerur bolan gips kartony ýurdumyň ähli kunjaklaryna anyparlaýan guruluşyklarda şoňalam daşary ýurtlarda da uly isläp bildirilýär. Muňa geçen ýyl karhana boýunça ýokary hili guruluşy garany materiallarynyň 60 000 tonusynyň hemde desgalynyr imaratlaryň içki guruluşynyň örtükleri üçin zerur bolan gips kartonyň 4,5 million ine 4 metriniň taýýarlanyp sarpezlerden gelip boşaýan sargytlaryň dol berjay edilmegen aýdym güwe geçýär. Önümçiligiň ösüş depini bolsa 120 törme barabar ýokarlandy. Bugun ata watanymyzda Türkmenistan ägurt uly guruluşyk meýdançasyny ýada salýar. AKY Hojuluk Jemgyýetiniň bu karhanasynyň hünärmenleri dünýä hili ölçülerine laýyk taýýarlanýan firişleriniň şol guruluşlarda giňden ulanylýanyna çäksiz buýsanýarlar. Iň bir kemil enjamlary oturdulan karhanada önümçiligiň ähli ulgamlarynyň ýerli hünärmenler tarapyndan amala aşyrylýanyny bolsa aýratyn bellemek gerek. Olaryň her biri hünär ustadlyklaryny ýa-da artdyrmak bilen bitirýän işleriniň ähli babatlarda ýokary hili bolmagyny gazanýarlar. Pehim paýhas ummany mawtumly proýagyna önamli gadam basan Hojuluk Jemgyýetiniň hünärmenleri halal zähmet çekip döwletimiziň ykdysady kuwatynyň artmagyna munasyp goşant goşmagy döredýän giň mümkinçilikler üçin arkadaly gahrman serdarmyda alkyşlaryny beýan edýärler.